Türkmen häkimiýetleri sanly ulgamdan peýdalanmak boýunça ýörüýti okuwlara gatnaşarlar. 2019-njy ýylyň 1-nji maýyndan başlap Türkmenistanyň Döwlet Gurlugy Akademiýasynyň guramagyna ýurtda sanly ykdysadyýet boýunça ähli derejedäki ýol başçylary niýetlenen möhletli okuwlar öz işine başlar. Bu barada Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň 19 aprelde hökümet resmiýetleri bilen sanly video aragatnaşyk arkaly geçiren iş maslahatyna vice-premier Pürlü Agamradow prezidenti hasawat berdi. Türkmen telewizionyasy bu okuwlaryň sanly ykdysadyýet boýunça bilimi ýokarlandyrmaga gönükdirlendigini aýdýar. Okuwlara sanly ykdysadyýet boýunça bilimi ýokarlandyrmaga gönükdirlenler. Hemde sanly tehnologiýalaryň aýratynlyklary we mümkinçilikleri, puwdaklaryň ösüşine we durmuş ulgamyna täsiri barada umum düşünjeleri artdyrmaga ýardam etmeliler. Diýip Watan habarlary gepleşiginiň alyp barjysy prezidentiň geçiren sanly video aragatnaşygyna salgylanýar. Türkmen häkimiýetleri uly şowhun bilen sanly ykdysadyýete geçýär. Ýurdun döwlet hiýetçiligindäki media we medeniýet serişdelerine sanly ykdysadyýet, sanly ulgam, sanly hasaplaşyk, sanly video aragatnaşyk ýaly sözler ýygyderli tekrarlanýar. Meselem Tadahanyň prezidentiň 19 aprelde geçiren iş maslahaty barada çap eden habaryna 23 gedek sanly söz gaýtalanýar. Sanly video aragatnaşyk arkaly. Sanly video aragatnaşyk. Sanly video aragatnaşyk arkaly sanly ulgama geçirmek, sanly ykdysadyýety ösdürmek, sanly kompýuter, sanly ykdysadyýetin video aragatnaşyk. Hemde sanly ulgama geçirmek, sanly sanly ykdysadyýet, sanly tehnologiýalaryň video aragatnaşyk. Sanly ykdysadyýety sanly ykdysadyýete geçmek, sanly ykdysadyýetiň işgärleri, video aragatnaşyk. Sanly tehnologiýalary, sanly ykdysadyýetiň sanly özgertmeleri we sanly ykdysadyýetde öğretmäge, video aragatnaşyk. Türkmen mediýasy ýurtda sanly ykdysadyýete geçmegiň konsepsiýasynyň maksadyny şeýle düşündirýär. Ähli derejelerdäki döwlet idaralarynyň dolanyş kuwatyny we netijeleriniň güýçlendirmäge gönükdirilen konsepsiýada gödüň tutulan çäreleriň tapgyrlaryň amala aşyrylmagy, dörli düzümleriň we jemgyýetiň arasynda gatnaşyklary berkitmäge mümkinçilik berer. Diýip Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy habar berýär. Ýöne Türkmenistan sanly ulgamyň iň esasy görewi bolan elektron hökümeti ösdürmekde 2018-nji ýylda 193 ýurdun arasyna 147-nji orunna yerleşdirildi. Türkmenistan BMG'nyň ykdysady we sosial meseleler baradaky departamentiniň durnukly ösüş maksatnamasy baradaky programmasynyň elektron hökümeti syn 2018 adly hasabatyna 193 ýurdun arasyna 147-nji orunna yerleşdirildi. Türkmenistan sanly ykdysadyýety geçýändigini ýygyderli notaýar. Ýurdun gazet jurnallaryna, telewizion kanallaryna ýygyderli bu ugurda gepleşikler efire berilýär. Maglumatlar çap edilýär. Ýönetijiçileriň aýtmagyna görä ýurtda sanly mümkinçilikleriň gerimi çäkli bolmagyna galýar. Ýurdun transport ulgamyna meselem taksi çağırmakda köpçüliklerin transport serişdeleriniň biletlerini online satyn almakda. Türkmen howa ýollarynyň uçur biletlerini online satyn almakda ýa-da syýahatçylyk puwdagyny Türkmen wizasyny online ýüz tutmak ýa-da bolmasa Türkmenistanyň çäginde ýerleşýän mehmanhanalardan online ýer saýlamakda we sargamakda Türkmen häkimiýetleri sanly mümkinçilik hödürlemeýär.